Türkmenistana ýurdun öňünde aýratyny hyzmat bitiren raýatlara şahsy pensiýalar bellemek gödeňine tutulýar. Bu barada hökümet başlygynyň mali we ykdysadyýet pudugyna gödegçilik edýän orunmasary Hojamrat Geldimuradov 21-nji ýylda geçirilen hökümet mejlisine hasawat berdi. Vice-premier öz hasawatyna raýatlara Türkmenistanyň öňünde bitiren aýratyny hyzmatlar üçin şahsy pensiýalar bellemegiň tertibiniň hemde şahsy pensiýalar bellemek boýunça toparyň düzüminiň taslamalarynyň taýýarlanýanyny aýtdy. Ençe ýyllardan beri ykdysady kynçylyklardan ejir çekýän Türkmenistana dowam edýän giň ýaýran işçiligiň arasyna ilatyň sosial üçünçilik we durmuş goraglylygy syýasaty ýurdun ykdysady we maliýe reallyklaryna gawat getirilmezlikde tanqid edilýär. Türkmenistanyň garyplygyň öňüne geçmek, gowşak gatdagy gorumak ugruny alınıp barlayan tagallar barada açyk gurrun edilmeýär. Galbertede döwlet tarapyndan her ýyl 10 götürüm töweregi ýokarlandyrylýan pensiýalar we kömek pullary ilatyň bazar sebedine gawat gelmeýär. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü başlygy Hudaýberdi Orazow ýurtda girdirmegi meýilleşdirilýän şahsy pensiýalaryň fonuny 24-nji ýylda Azatlyk radiosuna beren interwýusyny raýatlaryň pensiýalarynyň we döwlet kömek pullarynyň hususan ýardamy mätäç hojalyklaryň, maýyplaryň we köp çagaly eneleriň döwlet kömek pullarynyň ýokarlandyrylmagynyň ähmiýetine ünit çekdi. Eger de hakyky adamlaryň gaýasyna edilýän bolsa da, adamlaryň gaýasyna edilýän bolsa, ol doğrudan şu ýa-da o maýyplary, köp çagaly enelere, doğrudan bir keselleri, şu adamlara hakiki kömek, hakiki pensiýa okufetmeli, bermeli. Diýip ykdysadçy aýtdy. Finçler Türkmenistana girdirmegi gödeňine tutulýan şahsy pensiýalary döwletiň özüne wepadar raýatlara syýralamak finansiýal hökmüne garaýarlar. Sovet döwründe bar soňaly pensiýa da, onu çeşitli respublikan pensiýasy, o şu ýa-ni soýuz pensiýasy diýilýärse, yanlışmasam respublikan pensiyesi bir 100 eurome, soyuz pensiyesi bir 180 rubelti da orta çalındı. Ol kimlere verilir da evlerde kim aydalı şu oğlu hocalıkta ya senagatta köp yıllar o işleyen adamlar ya da olmasa yani şu yol başçıları, ministerlikte işleyenlere şunlar adamlar köp yıllar işleyen, kovu işleyen adamlara veriliyatı da. Hazırkı doğru korsa men şuna düşünüyorum kimlere verilecek onlara pensiya. Diýip ykdysadçy aýtdy we Türkmenistanyň uzak ýyllaryň dowamyna ýokary wezifelerde işleýän adamlaryň azlygyny, olaryň ýergiderli çalşyrylýanyny ýatlatdy. Türkmenistana gödeňine tutulýan täze pensiýalar almagyň şertleri we meçbur aýdylmaýar. Ýurtda şahsy pensiýalardan daşgary pensiýalar we döwlet kömek pullary Türkmenistanyň pensiýa gaznatynyň degişli ýerli edaralary tarapyndan belenilýär. Türkmenistanyň ilaty durmuş taýdan gorumak hakyna kodeksine laýyklykda şahsy pensiýalar Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky ýörüýte topur tarapyndan belenilýär.